ulu yola garap dım otyrum. Çıkıp gradaka çiğde kılastas. Müngürü gaygama şumu otyrum berilip müng ham xıyala kılastas. Bir mahallar şadiyanım alçaktım. Vakt bolmadı, şol oluşuma galjaktım. Söýgüniň aýdyna ılgap daljaktym. Tas dönüpdüm saňsara, mala kılastas. Mektebe gatnardyň bile bu ýoly, bu görnüş gözümden giden ok tädi. Eliň portfelli çykaýjak ýaly şinni bakýan ýoly kılastas. Daşyndan paklygy bildirmedi hoýaň. Tamşanyp galarsaň ýazarmady agdyň. İçinden 16 kılastas goýdyň, seni söýdüm. Ala böyle kılastas. Dinden çıkman, illen çıkman gedendim. Üýt goşup däl, iller ýaly bedendim. Seni ýöne köýnökde de gözelliň. Girmeseň de ýüpep şala kılastas. Saylap teşip owan gözel goýdyny, saylap teşip bayram alayın uğduny. Gülküm bolsa deňärdim men özümi, görowlak hem rüstemi zala kılastas. Öýüňiz yerleşerdi boyunna köýlüň, kenary doýururdy owanyň malyn. Bizde mal ýoklugy bolsa da mälin, günne 10 gatnardım köýle kılastas. Goloýňyzdan geçenimde hergedek, kılastas, burgunmuň diýmäne derek. Utanyp gadardım ýadyňda gerek, ýokdurly sözümdeki ile kılastas. Gadardım, öl suw bolardım derläp, gepleşek bolsam da nepesim durlap, walla bir agzam bilmezdim gürläp, öwürlerdim güňe lala kılastas. Nädeýinne elden ardyň erkimi, söýgüi şeýlegine salýa herkimi. Elim bilen, galam bilen görküňi sallamy şygyratly göle kılastas. Sen adyň ornuny başga at goýup, biläýsen diýgelsik boljagyny duýup. Goşkymy görkezdim barlap berdiýip mugallimim ay jemala kılastas. Sır bildirmäni ýanyndaky geline, şol goşkymy tutturupdym eliňe. Ýüz gözüňi çirkedip ot ýalyna gaýnadyp otyrkan pile kılastas. Tomuz kowa tutununy bekine, suwal ýarkak suwsap giden ekine. Arma berdim men çekine agrymymy atyp pile kılastas. Bar bolagulun diýdiň, näde edip çala. Bu ulu sowgatdy bir ýaly gulu. Seni meňzederdim asylan güle, geýinende gyzylala kılastas. Atym çaýny kaltaň bagyny işip, durkan, çal soradym oýnedip degişip. Men özüňe teşne, özüňe aşyk mätäs dälim çaýa, çala kılastas. Çal bolmasa çaýa tapylar kökman, ýaňjazyk demledim içäý koglukma. Diýip meniň garşylygyma da bakman, çaý uzatdyň bir piyala kılastas. Assaday, egninde ýuka eşikdi, ýyňnanan suw bögetçigi desipdi. Beklemäge egilende düşüpdi gözüm göňsüňdäki hala kılastas. Anlasan da senin aňbajanyňy, duýdurmajak boldum synda ýanymy. Soran boldum ýeriň gektar sanyny, bakyp uzakdaky käle kılastas. Kälden aňyrdyna kanala kardy, nan okdosaň balyjaklar bökerdi. Sil gelen nahanasyny ýykardy, bäsdesde jeyhuny nile kılastas. Tutuş kılas bolup seýle giderdik. Bahana tapmasak şeýle giderdik. Ol günleri bir çak elden giderdik. Dogrusy gorkordyk, heder ederdik, münsek gaýgaýa sala kılastas.
Jorolaryň bilen aýdardyň aýdym, diňläp, synlap, süýüp bir başa gaýdym. Meni söýgü kanaly diýip at goýdum, gelişip dur, ol kanala kılaatdaş. On adamyň güýji bar dep ödüňde, barymyzy gepe goýup aýdyňda. Kän paňtaýgardyň ýylyň güýdünni, partygyny daňyp bile kılaatdaş. Seniň eliňde bagtymyň bagy, ýygan paňtamyň ölçenýän sagy. Yıl garıp yüzüme seyretsen dağı, men şol gün sığmazdym gola kılaatdaş. Häzir bolsa keypim bolsa da berbat, yadıma düşenne aýdaýyn birda. Men ýygan paňtamy çekenne bir gat, orsolap diýerdi mala kılaatdaş. Gamly garap saýlanardyň o ýerden, bu oluşuň görüp beter söýürdüm. Hem göwnüň tapçak bolup diýerdim, ünüs berýän sana däl, hile kılaatdaş. Ýagman birden ýagşyday buldum, ýagman birden garyma galdym. Namys ede ýygymçy boldum, senden aýda gala kılaatdaş. Aşkym, söýgüim, haýda mana arardy, üstü başym palta bolup dururdy. Meni sana hasta ısnıştırırdı partıklarım, dolu kılaatdaş. Halasta yaş kıyıdları zahil diýdiler, duşur bir-birine ahir diýdiler. İkimi de zökra tahir diýdiler, gurrun bolduk, ulu ile kılaatdaş. Novatçılık edýän günüňi bilip, hemmeden öňürtü kılasa gelip, düýünki gidläp giden hekimi alıp adyny ýazardym polo kılaatdaş. Inni gorkýany, şonda nädip basardym, tutup eldegmedik appak boşardyn. Gün ortan duşmagy wadalaşardym, gelmelidiň sport zala kılaatdaş. Söýgä düşünýärdin entekler ýaşlyk, söýgüniň elinde bendidi ýaşlyk. İkilik alardyk bäslik, aşk sebäpli beýle hala kılaatdaş. Marda palattırdım bir sygany, onuň aýdanlary ot sallajany. Baş söýgüde goşma ýok insany, şondan bäri uýan pala kılaatdaş. Ýerdäle ýüregim sarsdy birden, beýle hatraty götärmi gerden. Sen bir yerden çykdyň, men başga yerden düşdi, söýgümi de çile kılaatdaş. Neçe ben ataňa pulu gerek boldy, ödükem az güstel bol gerek boldy. Ötene geçene elserek boldy, amykly çökün soň duýly kılaatdaş. Neşan hatabyna salynny galyň, bal tutan yalarmyş barmagynyň balyn. Eneňem yskyna düşüpdi puluň, garaz näçek, gıýbat bolduk bir salym, deňe duşy, deň duş, däle kılaatdaş. Bagtymy baýlygymy elden giderdim, ýeke çekmek agar söýgüniň derdin. Öz owaňdan näme ýamanlyk gördüň, gelin bolduň, ýap obala kılaatdaş. Edenin bar bola, goýduň ne halda, indiki sorlatdan tapamak dalda. Öňden bagysyz dowlup durun fevralda, nalyş etdim, kim fevrala kılaatdaş. 18 ýyl ekläp taklap adyndan, owa doýunly, ýene de bir gyýdyndan. Soňky ýola garap galdym ýydyňdan, garap galdym, soňky ýola kılaatdaş. Saklazak güýç ýok, adam bir aňan soň, tas ödümi öldürüpdim ondan soň. Ağlap köşeşdim ondan soň, östü kirpiklerim öle kılaatdaş. Durmuş, mektep, sapak berer ögrünsoň, bagt ketsallar gelmez yüzüne ögrünsoň. Meniň lillimligimi ýigren-ýigrenseň ýöne, ahlakymy syýla kılaatdaş. Serhoşdum, söýgüden kellesi göçen, bagyşlanýan däldir söýgüden gaçan. Bagyşlama,
Bağışlamak hiç kaçan şunu çekilenmi tıyla kılaattas. Soňlarym görsem palçy ayaly, aýra düşünmede sebäpkär ýaly. Göwnüme getirip erbet kıyaly, yüz vermedim. Ol ayaly kılaattas. Holgun gurrun verdi joraň aýtenim, tütsät çalyşanyna ataň kim enem. Takdyra ten berip ağlapsyň senem, göz ýaşyň dönürip sile kılaattas. Toýuňda da oturupsyň keýpsiz. Özüňi ýazykly, müňlü duýupsyň. Ene mukaddesmi söýgü diýipsiň, partadaşym anna hala kılaattas. Ykbal aýralyp salmasyn hiç ara, öňünde adam pakyr biçäre. Diýerlere, boljak işe ne çare? Peýdasy ýok, çekme, nala kılaattas. Adam oňa eneň çiğ süýdün emmiş. Şoň üçin azazyk akyly kemmis. Ýazgydyň ýanynda biz dagy kimmis? Garşy giden ýok, ykbala kılaattas. Bolsaň da sen eneň ataň gurbany, senden eýgördiler puldur dermany. Çıkardılar sana ýogul permany, duçar boldun, yaman päle kılaattas. Ýöne, şolar seni dünýäge getirin, balam diýip gujugyny göterin. Az pursatlyk akylyny ýitiren adamlardan etmek gile kılaattas. Ýene de düşümde gördüm arada, sağ salamat gezseňden ýerede. Goşgoşdum köýün söýgüýüm marada, hala ýygyran, hala kılaattas. Gaýgy usta barýar ömrümi kertip, söýgü ýüregimde goýupdyr bertik. Bile düşen suratlarymyzdan ýertip, seseledim sağa, sola kılaattas. Bulanyp suwlaýap durlansa ýagşy, her kitap aňa durlasa ýagşy. Adam her hal ütgäp durmasa ýagşy, o şemala kılaattas. Öň söýgüýümdiň inne boldun akmyrym, beýle bolar ütmänim ahyry. Ýatlap durgun bardygyn öz şahyryň ýoluň düşdi, bayramala kılaattas. Akyl senne, edep senne, görüp senne, ferman senne, buyruk senne, erk senne. Bu ýyllar köpem bolsa türkmenni, soň duşmadym, özüň ýala kılaattas. Barça soragym bar bersene çödüp, gögle makul bolsa içeýin edip. Insan hiç söýgüsiz bilermi gelip, jogap altyr, şu sowala kılaattas. Söýgü dälmi, küýsedýän bir biregi, söýgü dälmi ömrümiziň diregi. Berk bolan soň söýgüýümiziň gorogy yetmän galdyk. Biz wysala kılaattas. Bağlarda duşanly dogunum sonu, ýatladyp ýaşymyň yetenin çeni. Öýlendimi diýip sorapsyň gene, göz ýaşyňy syýla kılaattas. Seni unutmanyň tapman soň tärin, kowa, men henidem öýlenmän ýörün. Alada batan soň ýüregimiň törin, saçlarym boýuldy, çana kılaattas. Öňüm terim diýipdim-de ýüzüňe, men wepaly borun beren sözüme. Senden özge gaýyz görünmez gözüme, ah läle kılaattas. Sana bağışladım gör näse setir, bir demde ýazanmam gözüňe getir. Düýün söýünme, şu gün söýünme ertir, söýjegini şol güwäle kılaattas. Mektebe gatnardyň berip şu ýoly, bu görnüş gözümden giden okýaly. Eliň portfelli çykaýjak ýaly şinnem, bakýan ýoly kılaattas. Bolup otursam da bu ýola bendi, onun özge gaýyzlar gatmaýa inni. Hanka ýene bir topar gaýyz görünnik keýpimi düşürip nola kılaattas. Olar şadyan, yüz gözleri ter, ýaşlyk huzurundan tämele ýerser.
görjekleri öňde şo gyzlary bar, goýy ykbal tutmasyn ala kılasdas. Sonalar, şemşatlar, güller bestirler, aşk matasyny 7 ölçäp kessinler. Söýüp söýlüp arzuwlaryna yetsinler, duşmasynlar, hiç zawala kılasdas. Hiç zawala kılasdas. Ah, läde kılasdas. Läde kılasdas.